Felaktahamal akaba, ynsan, seniki men musulman diýip, özüň jenneti saýyp, sen şu forum gaýgysyz gezip ýärsiň, seň öňüňde heniz gerdeneler bar diýýär. Sen şu gerdenelerden geçen ak. Iktiham diýdigi näme? Iktiham diýdigi bir diwanegi. Bar ýok wujudyňdan maýa goýmaklyk, ta ki Allanyň rezaýeti ele gelsin. Mowlana Ilyas rahmetullahi aleýh aýdypdyr, Allah Taala mujahedeleň, kuşeşleň, zähmetleň hol aňyrsynda diýipdir. Aňyrda bir zähmetleri bar, şulary çekmeli ta biz aňryk Hudaý Taalaň rezaýeti biziň elimize gelsin. Ýöne at bilen bolmaýar. Ýöne gury eddaň gürrüň däl. Felaktahamal akaba. Akaba diýen näme? Şu ýaňky bir felaktaham, iktiham diýeni heniz şu gerdeni sahtdan geçenak. Heniz özüniň gerdeni sahta uranak diýýär. Gyndan gyn ýagdaýlar bar. Şolary öz ýaşaýşyňda Allah Resul aýdypdyr diýip amal etmek. Bir gün Hazreti Osman radıyallahu anhu Hazreti Umar radıyallahu anhu'nu gördü diýe. Süýr gün ertan Medinäň gyzgyny. Süýr gün ertan Medinäň gyzgynyna ho düze garşy barýar. Ýa Amirul Mu'minin gyzgyn hawa yssyda nirek barýaň diýdi. Ony ýa Osman diýdi. Zekatyň düýäň zekat, ýaňky zekat düýeler bardy ýaňky. Zekat üçin düýe beripdir, düýäň zekatlaryna bir düýe diýip diýe bir daşanak gidipdir. Sürden juda bolan ýalak bolýar. Şu zekat düýeleň yzyndan barýan men diýdi. Ýa Amirul Mu'minin, sür günortan, biraz sabyr etseň, bir muda yssysy döwülsin, soňram gitseň, beter gyzgyn diýdi. Hazreti Ömer jogap berdi, Naru jehennemu aşedde harra. Jehennemiň ady mundan-da gyzgyn diýdi. Şaýat men oňa galmadym. Şu forum özüňi tamamy wujudyňdan goýmaklyk nämeden çürim? Şol Allah Resulyň aýdanyna görä bolmaklyk. Şu kynçylyklary boýun almaklyk. Din Peygamber sallam näme diýýär? Aýdypdyr ki, "Ad-dinu yusrun" diýipdir. Din aňsat diýipdir. Hazreti Ömer şu süýr günortan gitmekden aňsat görýär. Sahabalar gelýär meýdan jeňde öldürmeklik özlerini aňsat görýärler. Zenan oglan uşagy äpberip gaýtmaklygy aňsat görýärler. Bize kyn bolguly. Ad-dinu yusrun. Peygamber sallam din aňsat diýýär. Diniň hemme zady aňsatjak. Onda bize kyn bolguly. Näme üçin kyn bolguly? Çünki biz hem boýun alamdak şuny. Biz ýeňil tutýas. Biz towjih etýäs. Ha, biz günä diýlende beter bir kän paýhasymyz däl. Ha. Beter şoňa bir ba tamamy wujud şu Hudaý bilen pygamberiň aýdanyny etmeli diýen oý bizde heniz döregsiz. Hyýal etýär, din gelipdir bizi daraň direňe salmanka. Ente çyksa il çyksyn aý. Şeýle bir zat bolarmy? Beter gaty tutýaň muny. Hyýal etýär, dine amal etmeklik biziň äleyhimize mi diýýär. Biziň zererimize mi diýýär. Biziň mukabylymyzda din duranmyka diýýäs-de, haýsy bir şerigatyň hökmi bolsun. Halyňky diniň hökmi biziň nejatymyzdan çelim gelipdir. Şerigat her näme diýipdir, biziň nejatymyzdan çelim gelipdir. Mesnewi Mänewide bir däne dastan bar. Mowlana Rumi rahmetullahi aleý dastan aýdypdyr. Heýwanlaň äleminden dastan aýtýar, adamlara düşündirjek bolýar. Heýwanlaň äleminden. Öňde bir tawşanjyk diýýär. Tawşanjyk diýýär, beýläk şeýläk böküp, beýläk şeýläk böküp diýýär, jeňňeliň başlygynyň ýanyna gelipdir. Reisiniň ýanyna gelipdir, ýolbarsyň ýanyna gelipdir. Ýolbars aga, ýolbars aga, näme boldy? Aý, men-ä saňa ýaňşyda allaşdyryp bir däne keýik alyp gelýärdim. Saňa bir iýmit alyp gelýärdim, bu tada palam bar, bu tada olam bar diýip, şony süýjülik bilen alyp gelýärdim. Ýöne ýolda şony op başga bir ýolbars bar hawa, şo meň elimden basyp, şo meň elimden alyp galdy. Men saňa alyp gelýärdim diýip, ýaňky gelip allady diýýär. Oňa göň aldy diýýär. Iýmen sür ses berip, maňa getirýän hedýäňi alyp galdym. Hawa şol alyp galdy. Ýör onda diýdi. Ýöri. Nirde diýdi. Şonda ýolbarsa başyny alyp barýar. Şony görsem bolýar diýip barýar bärden. Oňam ýaňky tawşanjyk beýläk şeýläk böküp, baryp, baryp, dogruja guýyň başyna eltdi diýýär. Ol okan guýy Etekde-de suw. Han elekem diýdi. Ýolbars kele han gözledi diýýär. O etekde bir ýolbars dur. Şo dursun içine girdi diýýär. Indi kim çykarjak ony ondan? Özi öz üstüne bökdi diýýär. Şerigatyň hukmy şeýle şu günki biziň aramyzda. Biz pikir etýäs şerigat bilen mukabyl duraňda Garşy duraňda, şerigatyň diýenini etmäňde, saňa nejat barmyka diýýäň. Ýok, eýni şu ýaňky şiriň gürrüňi şi. Sen şerigatyň, Resulullanyň, pygamberiň aýdanynyň haýsy bir hökmüniň öňünde biz dursak, sen özüň heläket oklaýarsyň ahyry. Şo şerigat her näme diýipdir, kimden çirim diýipdir? Kimden çirim diýipdir? Wagtyka şerigat gelipdir, saz, awaz, musigy, org, jaz, gör, zir, şu zatlary haram edipdir. Kim üçin haram edipdir? Sen gelýän toýuňda, hop türkmen sazy şu wagt nagadar urlup du. Öňkä görä azalygly, heniz-de urulýan ýerler kän, hususy peziraý tutup, nagadar bir sazy musigyň içine gark bolup, bir mutdatlar bar türkmen sara şeýdip gezip ýa. Hop şundan şu kime zerer boldy? E, kime zerer boldy? Näinki biziň jawanlarymyz, ýaňda bir näçe näçe gün bir jawan oglan geldi. O atabatçy. Şu toýlaň birinde bir-birini vurup öldüripdirler. Bir 8 nefer bolup birini öldüripdirler. Nirede öldürilýär? Şu ne kadar biziň jawanlarymyz şizre toýlarda öldürilip. Ne kadar ha şizre toýlarda arak zatlary bisizirläp paýlap. We ne kadar sylag hormat edip şu gara zalym tirýegi paýlap. Ahyrda netije näme bolar şu wagt? O ne kadar jawan meşrubi bolugly, ne kadar motap bolugly. O ne gadar mejalis fähşada zyna bolugly, o ne gadar fesat döregli. Kim zerer çekdi? Şerigatyň öňünde durýaň, indi sen näme etýärsiň? Özüň özüňe hemle etýärsiň da. Özüň özüňe hemle etýärsiň. Dükan ýapmaly bolýar namazdan süri. O men yetewekkel alallahi fe huve hasbuh diýipdir. Her kim Allaha tewekkül etse Allah şoňa kafi. Maşyny goýup gaýtma bolýarsyň, işläp ýarsyň da namaz jemaat boldy diýip. Haýsy bir meşgulyýet bolýar, namaz jemaat boldy diýip. Mal garan goýup gaýdýarsyň, jemaat boldy diýip. Kim üçin tewekkül etýäň? Allaha tewekkül edip gaýtsaň, gaýtmasaň, sen gaýtmasaň sen kim bilen tarap bolýaň? Sen nefsiňe tewekkül edip duran adam, şeýtana tewekkül edip duran adam, kim zerer çekýär şu arada? Özüň zerer çekýäň. Allahnyň mededi gat bolýar, Allah Taala narza bolýar, oňam jerreltme degýär. Ha goýna ýene bir möjek degýär, bir zat degýär. Goraýan kim Allah Taala? Allah Taala sen Allah aýdanyny goraýmadyň, Allah Taala seni goraýmady. Ihfazillah yahfazka diýip pygamber. Aleyhissalatu vesselam. Sen Allah'ın aýdanyny gory, Allah seni goraýar diýipdir. Ihfazillah tejidu tujahaka diýip. Sen Allah'ın aýdanyna görä bol, Allah'yň mededini görersiň diýip. Wagty musulman dogan biz şerigat bilen garşy durýas, şerigatyň aýdanyny etmeýäs, sen özüňe hem etýärsiň, öz heýsiýetiňi, öz abraýyňy, öz sylag hormatyňy azalýar, başga kişä zereri ýok.